Assalamu alaikum mehriban adamlar, hormatly dinleyijiler. Men häzir size 1931-nji ýylyň sentýabr aýynda şehit bolanlaryň ýagty ýadygärligine bagyşlanan Dähli hasratyna Hasratnama atly poemany okap bermekçi. Poema başlamazdan öňürti bir Hasratnama atly poemaň awtory Recep Durdy Hakjanow. Küle Serdar barada gysgaça tanışdyryp geçeýin. Küle Serdar Recep Durdy Hakjanow 1952-nji ýylyň 15-nji iýununda Bereket etrawynyň Oboy obotunda dowulýar. Obolaryndaky 5-nji orta mektepde bilim alýar. 1979-njy ýylda Malty Muradyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň filologiýa bölümini tamamlaýar. 1973-njy ýyldan Bereket etrawynyň Kiçik ýaz obotundaky 17-nji başlangyç mektebiň müdiri, muallimi bolup işe başlaýar. Biregine 50 ýyl oloý şo ýerde zähmet çekýär. Ol häzirem şu oboda çağalara bilim berip ber. 2008-nji ýylda Küle Serdaryň Owodun dünýä kitaby, 2015-nji ýylda Oboy obam, 2016-njy ýylda Goşgular ýygnysy, 2017-nji ýylda Türkmen Ojagy atly kitaplary ilimide okuyuculara ýetirilýär. Edidi adamlar bizsiň ojagyňda awadançylygyň, rawaşlygyň, bagtyarlygyň ýaran bolmagyny arzu edip, Recep Durdy Hakjanowyň Küle Serdaryň Hasratnama poemasyny dinlemäge çagyrýar. YouTube Mirasym kanaly. Hay dünýä. Aklym hayran oýnuňa. Salgym sen, salmy sen. Ağlap geldim alnyňa. Bir wepasyz ýarmy sen. Dolum seniň goýnuňa. Maňa howanarmy sen. Düşünmedim oýnuňa. Saňa bergidarmy men. Gyssyň meniň elimi, maňa jana janmy sen. Näkdiň ata menemi. Girdapmy sen. Gowmy sen. Pikir etdim oturdum. Dogdokmy sen. Raýmy sen. Gonulgamy ýitirdim. Wagtlaýyn jaýmy sen. Göwnüme zäbirýaly. Aşnamy sen, dostmy sen. Ahir soňy gülýaly ýeň ýakasyz donmy sen. Hay dünýä. Hay dünýä. Hem toprak, hem kanmy sen. Asly Arapçykdan, dağlı obodan, Pragyň keşbini dağlarda görün. Aman gelli hydyr, sunwat birgiden, manyly ömürni sunwata beren. Bar onu kesip, kağızda keşip döretmek. Her dörödön eserine can meren. Ennegi işini yer ve yer etmek. Her işi adyna şöhrat şan meren. Balkan tebigatın iyilini söýüp geçmişi şuwuny aňtap ýörendir. Menden Balkan şunas lakamny alıp il ýurda kükregini gerip durandyr. Anha bir gün ak kağıdyň ýüzüne renkler, şekiller hökmün ýöredýär. Bolan waka dähli wawaň düzüne surat keşiň ýürek ýagyny eredýär. Şeýlelikde bir kartina döreýär. Nadyl şehitleriň madarsany. Asman ýüzü has gussaly görünýär. Hatta soğulmanlar hasrat dumani.
Şonuň üçin bu kartinaň adyna Amangilli goýýa dähli hasraty. Soňam bat goşulyp onuň badyna kitap ýazmaklyga kökläp niýetini 30-njy ýyllaň taryhatyny awtaryp aňtanyp eý salyberýär. Gidilen wakalan açyp sepini dähli baba tarap ýol salyberýär. Şeýlelikde inni dähli hasraty surat dälle kitap bolup döreýär. Bolup geçen o melamat apaty okaňda ýüregiň elene berýär. Anha meň elimde dähli hasraty her setir periýat hem ahynala. Men kalbymda şonuň üçin nöredi. Dähli hasratyna hasratly nama. Waka tarihda bolan hakykat. 1931-iň güýdünde ýylynyň maşynyna gopupdyr apat. Üst ýurduň bärsi dähli düdünne. Eňläp ýatyr dähli goýuň mekany. Niceme şehitliň hasratyn çekip. Näçe jan alnypdyr. Belli däl sany. Gidipdir bir çaýdan ganlary akyp. Eňläp ýatyr dähli wawaň sehrasy. Gusso çaýyp sehraň belent pessine. Her anna gün şehitleriň üräti. Diýerler. Kalkýamış topraq üstüne. Yatanyň üstüne turan gelmesin. Bu pähmiň üstüne atanak çekip. İnsan perwerligiň bolup kadasyn az halkyň üstüne köp leşger döküp. Ayal erkek oğulmugy diýmäni gazgyn güllü bomba soğurup üstüne aman dilänlere kulak koymany çykylypdyr biýunäleň kassyna. Ne günä var gunnogdak çağada, ne günä var peryadyna eneleň. Ömrün kesmek boğumu salım sağada yetirmäni naçar gelinen gıylaň. Adalatly döwlet gurýan zahry. Adalatdan biýadyllyk çykarmy? Onuň nämedigini bilýän zahry. Adalat hey biýune ganyny körmi. Sara salsadyňyz ket hudalara, paýhas türkmenlerde tapdyrýan närse, yüzurman yerliksiz can pidalara gepleşse bolardy, toğusman terse. Erkek mi? Siz çykyň erkekler bilen. Ençe söwüşdiň däl meýdana. Ne işiňiz aýalew tatlar bilen. Meýdanyna söwüşiň durup merdana. Netiňiz ejide ganymlyk bolsa, halha çarlap otyr 3 ýaşlyja gyýyz. Bileniňiz biteniňiz zalymlyk bolsa, ganly nişanaňa minniron tiz. Şo bilen içiňiz soğujak bolsa, aýaňyz astynda niçe biçär. Egerde wujdanyňyz oýanjak bolsa, etmezdiňiz mazlumlar çarpara. Emma türkmenleriň ary namysynyň hiç wagt hasapsyz galan ýeri ýok. Namys üçin iki dünýe arasynyň türkmen üçin farkly bolan ýeri ýok. Ellemedik türkmen goýdyň tenine. Ha kapyr barmagyny batyryp görde. El orsoň binamys gara ýüregiňe. Garkalyň taý sünjülip durda. Sen bilmersiň ojagyny türkmeniň ýazylmadyk bir kanunyň bardygyn. Bilmersiň damarda akýan ganynyň duruşy bilen namyssygyň ardygyn. Boýgyda gözüň diken çağında. Bilýämiň sen oň ýanyna kim durdy? Zalymlykdan meter päriň adamna ol tygy, ýüregiňe
yeňesi urdy. Şu ýere gelemde düşüp ýadyma sen alyň sözleri geldi gaşyma. Sen aly döwrümüziň meşhur şahyry Didar berdi Allah berdi. Sen alyň sözleri geldi gaşyma. Öz hetdiňi bilip ýaşa, unutma. Galyç bolsaň galkan mardyr garşyňa. Maşgalada yeňesidir boýgydyň işlerin ynanýan ýakyn tırdaşy. Ey gelin, sen hatirasyna bağladyň, gaýra oýman bitiripsiň ol işi. Emma zalimlaryň ýagdyran okuy, janyňy alsa da ýykyp bilmedi. Gerdeniňe düşen o namys ýökü, Agram Salman, gaýta seni kollady. Şol çüýünmi gaýa ýüzüne gerilip, gıyma gaşyň kanagatly gerişiň. Ya Allah'dan bir mucize berilip, belki şollar ýykylmany duruşuň. Ya da seni ar namysyň kuwaty sakladymy ýykman jansyz bedeniňi. Ya gyrryk şehitleň hak keramaty kolladymy ýerlikli iş edeniňi. Bilmedik, ne udrat keramat bilen. Diri ýaly ýykylmany duruşun. Garazy näbelli bir alamat bilen. Hayran ediýär. Heykel bolup galşyň. Beýle heykel goja tarih gatyna barmyka, hey gabat gelip bolarmy? Aylanan hengamlaň gadymyetine bardyr diýip diri boyun alarmy? Bilýärler sen bir behel kagyzyňy. Emma gelin, sen adyň kim bilýän ýok. Doğumungdan ýanyp duran közüňi bilseler de adyň ýada salýan ýok. Owun küler özüň ýaly şehitdir. Onsoň inni seniň adyň kim bilsin? Ey namysly gelin, jaýyň behişdir. Adyň bolsa bilse, namysly bolsun. Dün öýlänem awada tüýürdi ýaýla. Bugün ähli zatlary gyzyl ýaýyrdy. Çünki ýogulur şuň kadasy şeýle. Bombalar oklanyp, gülle sowruldy. Duşmana üstüni bastıran ilat, penalaya koloydu çay içini. Amadın tapıp yaragly sülsat, gavaya yaragsız ilat taşını. Käl uğruna gurulan Maksim pulemyot, ajalyň diline saýrap başlaya. Bombadan garny dok harby samalyot, aýlanyp bomba taşlaya. Yarag sesi, insan sesi gatyşyp, yedi dowluk yere iňine dönýär. Göýe asman bilen zemin tapşyp, dünýäniň söýegi synana dönýär. Şoponsuz hem içsiz galan türüni gurdu ordosy gelip parçalanýaly. Munno janly jansyz zatlaň baryny yedi baş ajdarha kerçelenýaly. Urşuň yaradylşy ýagdaý şeýle onuň işi elhençlikler döretmek. Durşuna öwürlip ot bilen ýalyna ähli owluklary ýalmap ýutmak. Gelin ýatyr kükrögini ok parçalan. Çäşe ösü dal gerdene oralyp ak gazyl melewşi köpürjük bolan gowy süýdi. Gany bilen garylyp. Ak bilekde hakyk gaşly biledip boýalypdyr geliniň gadalwanyna. Gözüne gan öýen niýeti bozuk duşman neneň dözlükä oň janyna. Ak yüzünün ýarsyny zülpü ýapypdyr. Ahmyrly, armanly gözler açyk. Çağı ejesiniň elini tutupdyr. Ele tutok çağan gan peti açyk. Çyrlap otyr ejesiniň ýanyna bu bolýan zatlaryň sebäbini bilmän.
mana düşmez çağacağın ağınna. Diri alayan haysi, ya haysi öleyen. Kaçıp barya üç çağalı bir gelin, yanlarına çağaların maması, ıyıllarından yetip kesmeyenke öňün düşmanlardan açılıpdır arası. Nire kaçıp gitsek üç çağa bilen, yol geçmele bir cevdalı sehrada. Doğru yolloş däl sen pışwaga bilen, emma ayak bağı var da arada. Biri 8 ýaşly, biri 10 ýaşly. Ayaklary ganyga barçak oglanlaň. Biçäre naçarlaň gözü gan ýaşly, ädimler barha gysgalya olaň. Hiç wagtam gammaty açmadyk wagt bular üçin has gymmatly bolup dur. Ödün perwaysy tutmadyk wagt gitirmäň diýip zorluk salyp dur. Näme etmeli? Inne başga çäre ýok. Soğulmaly bir gaýanyň gowagyna. Ýykynmaga, söyünmäge gara ýok. Tap gelmeli öz ejeriňe emgeňe. Gara bir çykalyga çäre tapmaly. Galmaly läl takdiriňe daňalyp, jana bagly işi jehit tutmaly. Girlenmeli bir gowaga soğulup, käl içinde gaýadaky bir gowak ýesirlere orun merdi töründen, diýip bilip admad öýlenip tamak kersi dileg etdi bir waryndan. Günnüşmez gowagyň selenje töri, dünýäň eşretine umyt baglatdy. Bu mahal eşret däl galmaly diri. Şol hem eneleri sessiz aglatdy. Oğlancukluň ayak gapsy aýagy çöp salam daş gyýyp jildige dönen. Diňe eneleri olaň söýegi, şolarsyz ätme ýok bir jädimem. 5 ýaşlaja şemşat ýüzlü gyýjagaz, ağlap sojap suw sorýa her deme. Suw çen soň uklap garly şojagaz gujogyna ejesiniň mehrini. Geçip barýan wagtyň hökümdarlygy üstlerine sürnüp ayaga garly. Kowynyň geläýmek ähtimallygy öň gorkun janlary howsala sally. Sehel tivirt bolsa, şoňa tiskenşip, şirin jany gyl üstünden açarlar. Üşşagany arkalyp, gowsunşyp, bu howpdan neneň ara sarlar. Agyr çözgüt, ol çözgüdüň hökmi. Üşşaganyň hut birinden geçmeli. Kısmatyň bu salan agyr ýüküni götürmeli. Hicran meýil içmeli. Her bir çağany arkasyna alyp, ýagdaýlaryna görä ýol geçibiljek. Üçünjüni jigerine dağ salyp, şu gowakda goýup gitmeli boljak. Üçüsi de gara gözüniň garasy. Gözmonjukluň haýsyndan geçmeli. Üçüsi de gara bagyryň parasy. Haýsysyny goýup, haýsyny seçmeli. Ağır oýlanmaga wagt ýok, bu mekandan basym açmaly. Bellenen terhet ýok, belli sevk ýok, gyrmyllap garaz bir egni aşmaly. Ýowuz wijeň öz paýyna düşenden, ýere siňip uklap ýatyr habarsyz. Hicranyň oduny ýanyp pişenden, ejesiniň ahy çağa diňersiz. Ey Allah! Beýle bir ýowuz mejburluk insanyň başyna düşäjek eken. Akwal ýowuzlanyp beýle gyňralyp çepiňden gara at goşaýjak eken. Ballalarynyň taşlanylyp barşyna iki oglanjygyň ýüregi opdy. Soň neler sile waýdalyşyna olaň çawa kalby teselli tapdy. Ýere siňip uklap ýatyr gyýjagaz. Näbelli akwalyň goýnyna girip, gowak törün saklap ýatyr gyýjagaz. Takdiriň tap gelmez oýnyna girip, soğurlan nek ýüreginiň şah damary, bibi täç bilen ok, ölümi diri.
çödülennek bilbileginin kemeri, Fatma mamaň öşdü gözüniň nury. Biwtäç bir denem terpip ýydyna bagyryp gogo algasy geldi. Aňarda salgymlap onuň göwnüne göýe beş atarly esgerler durdy. Arkasynda 10 ýaşdaky dagdany. Şuda agram salana oğun egnine. Emma perdent aýralygynyň emgegi otlap basyp barýa ene ýüregine. Agty Hıyvoluýun agram çekimi, agram salyp Fatma mamaň janyna gartaşan göwresi nesil ýükini çekip barýa geljek neslin şanyna. Mejalsyz göwreler salgym atyşyp, haryllaşyp barýa ümidi öňe. Gözler bagranmanka garad ýetişip, nirde guýu bolsa yetmeli şoňa. Çaklanan ýol uğur çapraz düşäýse, teşnelik gelasy sylamaz seni. Barlayan yol guýdan sowa bolaýsa, geläýmegi mümkin neberäň soňy. Onsuz da mol gargançylyk bilasy bularyň tas neberesin soňlapdy. Ýok bolsa da ondan sapmak tamasy bularyň işini Allah oňlapdy. Götergilap alyp barýan naçarlar geljek nesilleriniň dowamatyny. Adamlar geljege göre şurýalar. Bu ýagdaýam şonuň alamatymy. Pelegiň bar kysmadatly dowmasy. Ol insan geljegini gizlin saklaýa. Bardyr onuň käsi pap kä bowmasy, käte bolsa asla gülüp bakmaýa. Şoň üçin bu naçarlar aňanok ýene de 10 ýyldan näme boljagyny. Dagdan Hıyvolu da asla bilen ok, urşa gidip, dönüp gelmejegini. Gözüni açyp görse, daşa çololuk. Ne ece ne mama, ne de doğanlar. Bu goğuň içi daşy gum okluk. Hanı mehribanlar, nirede olur. İlköýe bir yerden geläjek ýaly. Gözlerini tegelep oturdu çağa. Turduňmy janyň ýedim diýäjek ýaly. Emma özüni tir ýitirdi çağa. Oturan goğunyň içi hem daşy. Ähli zatlar çağa gorkunç göründi. Hemşerlip gödünden payradyp ýaşy. Källen çykyp sağa sola urundy. Nira baksa tükönüksiz çololuk. Çağan gorkusyny hassa artdyryp, ağlamasy gitdigiçe möwj alyp ejesini çağırýa, damak ýartdyryp. Oleginden olegine algaýa, gawatda ejesi oturan ýaly. Kä alysy, kä ýakynly görünýär. Salgymdan suw alyp getirýän ýaly. Eje diýip, mama diýip bagyrýa. Käbeler bir ýerden çykajak ýaly. Gorkunjundan çirkin çygyrýa. Eger şeýse bir iş bitäjek ýaly. Bu ses sehradaky molly torboýlaň. O dünýe bu dünýe eşitmedik sesi. Uşlaň toklutaýlaň, gowa togdurlaň. Sehraň hiç künjünne duşmadyk sesi. Bu ses Erkany tosun tok bolur. Enesiniň ýanyndan taýyp gitdi. Garawaýdan gaýtmady gara gargalar. Şoluňam bedel düýrük gitdi. Sehra köp eşitipdi ansaryň sesin. Emma beýle çirkin sesini eşitmänli.
köp çekipde anzanın dert gussosun, emma çağa bilen iş tarşmanı. Ağlap tapdan düşen gögresi, inni koşkunsuz arılla dönüp, ağlamaktan yana qarılan sesi asgınsız, üzünüksüz ingille dönüp, yalap uçuklucu doğducuklarını, ağlamahan sozaman ingillep barya, barha yığcamladıp ädimjiklerini süllüren güljaga saňyllap barya. Hol atyan salgyma dikip gözünü, gyjaga özüni ağlatyp barya. Çıtanak güllüje gök çit köýnegini, şemalyň uğruna galwatyp barya. Eger maňlaýyna akwal bar bolsa, belki dahyl bolar honlar ile. Geljegine görjegine Allah ýar bolsa, yetişir ol meňzäp açylan gülü. Häzir bolsa şemşat ýüzlüge ýyjagaz, ädim atýa bak başaryp billigine, gidip barya çit köýneklige ýyjagaz, yalançy dünýäniň näbelliligine. YouTube Mirasım kanaly. Diri galanlara ýoluňyz açyk diýilmän, olar bir ýere toplap, ahwalyňyz niçik, halyňyz niçik diýilmeden iki topara saplap, bir öýlek sürülip dur jebel tarapa, beýleki bir öýlek gün orta tarap. Meseleleri galyp dönüp haraba, doğrusu bennelen hallar harap. Yetirlik düdüğünü hemme düşünükli. Karşı çıkanların cehennem cayi. Bolaymasan gurbotlu hem üşüklü. Eyda asılanın bir güllü pay. Başa açık ayak yalan yetirler. Umütsüz göllerin yurdu aylaya. İki topur, ölülür hem diyirler. Diyirler ölmänini puşman eyleye. Çünkü meskeninden jyda düşmök yatan mehribanlangdan, ölümeden bu hicran çekmeklik, yürek soğurlun nek canlı göwräňden. Benneler ardyny kimlere yetir, bağrın dilýä olaň sessiz nalasy. Ýurtda nadyl galan şehitler yatyr, kimleriň agasy, kimleň malasy. Tüýnügünden bomba giren ağöýleň ne süňňi galypdyr, ne de sulfosy. Mukaddes ojag çukura dönen, ne ýurdu galypdyr, ne de eýesi. Käbir öýler bolsa kül bolup ýanyp, ýurdu tegelenip garalyp ýatyr. Käbir öýler bolsa beladan galyp, ýas tutýan denan nek bürünüp otyr. Çay içinde palaçyaly yatırlan oğlan şokky gelinler, melekler, göýe lagtanan gana batyrlan, bileksiz, bileziksiz, penjesiz ak bilekler. Yakadan bat bilen silkili varnan, altın kümüş monjuklar gülüye kalar, kulokdan zor bilen yertili varnan, al yaňaga ýalkym salan halkalar. Dirini talamak dünýede bar zat, emma ölüň talananyň eşden ýok. Bu bolan zatlar agzamak zor zat, beýle gabahatlyk owul başdan ýok. Gussa baglan gök asmanyň astynda şehitliň ahwaly her kime aýan. Kuşluk çağı jesetleriň üstünde diňe gök siňekleň titşadýan. Al asmanyna garawuşlar aýlanýa, olaň niýetini tekrarlamak kyn. Olar diňe imi takda oýlanýa, çünki olar jesetlerden tamakin. Bu hasratda kä açyk, kä bukulup, elhenç hadisalar bolup geçipdir. Görünmelen siyasatdan çekinip, ne ýazypdyr, ne de bir dil açypdyr. Şoň üçin bu hasratyň soňuny ýalňyş bolar nokot boýup soňlamak,
Tekrarlasam amaniyelliğin sözünü, diýär ol mümkün näl muny jemlemek. Gany bilen jaýlan ýanlar şehitler. Hatta şehitmäge de ruhsat berilen ok. Allah'dan Allah'dan daş yeditler. Yetmişiniz insanlığa sığan ok. Bu ýaýlada awat galan aýlar. Otyrlar eýesiniň ýasyny baglap. Nermaýalar sap arwona düýeler. Zarin moğlaşýalar, ýüregiňi daglap. Aýlaryň törünmeden halylar basyp alanlara bolupdyr olja. Päli bozuk pasyk hembet küýlüler goltugyna gysypdyr zat görse delje. Talanlan altın kümüş şaýsepler gör kimleriň gaznasyny galňatjak. Siňse de olary nalyş näletler. Bilmezleriň ökçesini ýeňletjek. Mas ýüklenen sanalgy kırkinere, dırnak göl, gawsa göl ýomut halylar. Düşüp olary her ýurda her ýere, gör kimleriň törün bedeje bolar. 40 gazyl inerli agyr kerweniň öz eýesi çekip barýa başyny. İçiňe çekersiň, almarsyň demiň. Çünkü yaraglylar gallap daşyny. Zora salyp olar alyp barýarlar, hakdan halal zatlardygyny park etmän. Eliňizden goparyp çalyp barýarlar. Yerin Allah dolsun, dat peryad etmän. Balkanyň kürtlübi ilegininden aşyp, jebel bekedine kerweniň düdü. Oturmaýyn birin kemip ýa goşup, gardaşlar, bu hakda jemläýin sözi. Aman Sultan aýda ahyr söz açyp, aman ýelle şeýle gurrun beripdir. Ýarsyny ýaşyryp, ýarsyny açyp, çekine şeýle diýipdir. Dädem teňli waý, 5 doganymy 3 gündan koyup, soňra atdylar. 4 kiçi dogonlam gasyp eýnini. Gan aglaşyp meni arka tutdular. Ne çörek ne suw bar, ne bir saýa bar. Gamaklar çatyp saýa urunduk. Ne ata, ne ene ne bir eýe bar. 3 günden soň jebel tarap sürüldük. 4 çaganyň garamaty boýnumda 18 dollaryň myr gelindim. Ýalwaryp, ýöwderip esgereňinni. Ýolda ondan birje börek suw aldym. Kürt nagyşly şo böregiň içinde näçe urt bolsa şonça da jan bar. Şondan her kim birje urdy çenne ýaşaýşy umyt bar. Ýola dowam bar. Ýetirlik ýoluny görülen huppatlaň görseň gözüň agryr, Galatay'dan ok. Hosarından çıda çön yetimleň jebirleri gözüňden giden ok. Anna daýda maňa gurrun beripdi. Oba ýobasyna ýolum düşenni. Ýakynlaryny ýatlap bagyryny edipdi. Diýipdi ol 7-8 ýaşymda zordan yetdik gökderäniň ýaýlasyna. Ulu horluk jebir tütemler bilen. Allah'ım görkezmesin insan malasına. Yetirde şu olmagy yetimler bilen. Ajalyň yetmese, peýman olmasa, adam maşy daşdan atekeni. Bilem zokdaş onna eýlip almagy, ayağımıza çümmeýän demir tikeni. Ten ağusy bilen ýürek ağusy, gaçşanna adam bilmejek eken. Edillerden jyda düşmek nalasy. Tiken ağusyndan çökdürrek eken. Galyçka maňa gurrun beripdi. Balkanawa şäherine duşanda. Ýadyna düşürip şeýle diýipdi. Bardyrna 12 ýaşymda.
Şagıl owasyny öýüň dolunna täs gellece bile urrun beripdi. Edil şuunlar kıyali adımda yegişeren eginli, boy egisikdi. Yüzün näkit çyylgym gasynlar habar berýär görülen kıyın günlerden. Uruş ýyly horlukdan ganysanlar, jemde ayal gyzdan, garry urdan. Başga dayanmaga güç kuwat ýokdur. Mejburluk gelipdir labaryny atyp, täs gelneje şonny düýüp akypdyr. Edwer sarwonlaryň ornuny tutup. Şoň täs gelneje ojak başynda gök güllü käteden gök çaý urtlap, 60-njy ýyllaryň birgişinde ol gürrüň meripdi şulary ýatlap. Dilenne düýüp akan ganynsor. Çünkü janawörler udaýyn ayakly. Bir ýawym bardy da galagy ýeter. Piyada galypdym elim tayakly. Bir bölek burça ara açypdyr. Hany ýetdi oň ýydynyň piyada. Dogry uşup källen aňra aşypdyr. Bir naçar halyma galym men wada. Olar kalhoz maly. Itaýsa wöli kanunyň öňünde jogap bermeli. Düýe ýetse dogry anyklap ýeliň garşysyna eňi bermeli. Allah sagynyp şehitleri çağırıp, diýjöýlänler ýetdim böle gyzyndan. Aglamjyrap gyýryp hem daljygyp, dolawallym tas gitmän käme ödümden. Mal kowunyň öýü gün ýaşan ýeri. Diýilşidek bir ýerde gün ýaşardym. Şo ýerde çökürüp ýaş düýeleri titri ýassanyp bir ýany ýşardym. Bilmedim de giýjän haýsy wagtynda gar-garmaşyk haýly-waýly sesleriň daşmy ýakyn gökdemi ýer astynda eşdilýänni başagaýly sesleriň nämedigini, nerdedigini bilemok. Kä düşnüksiz owadylar. Ölüdümi diýeridigimi bilemok. Ennamym çümmükläp görýän kä hallar. Şo wagt men iki zada sığynýan. Bire Allah, birem daň atmagyna. Her nä salt bir aýarlygyma begenýän. Gorkýan başgaça pikir etmägini. Arzulan ak daňym ahyr saz berdi. Giňeldip gabra dönen dünýämi. Wah näzik dodoklym muny kyn gördü. Şol çüýnem uçuklapdyr her ýany. Çölle ýalňyz galmak erkege ýaşy. Zenanlaryň oňa ýüzi düşmesin. Wah erkek goýdumy girmanyň urşy. Holtumny gaplapdy ärleň ýaşsyn. Soňra bilip gallym men ýatan ýerim dähli wawan kawla alkym eken. Şondan soň jaýlaşdy denan ýüregim. O sesler şehitlen galkym eken. Ýada düşdi bir goşguýumyň setiri. O setir pikire batyrarmyka? Atalarynyň aşyrmadyk ýüküni oğullar mendile ýetirermike? Bardy durdy agaň bir agyr ýükü. Ol hem dähli uýda sadaka vermek. Emma siýasatyň zorly hökmi diýädi, gadagan o ýere barmak. Anha düşdi garaşdyllyk ýalkymy. Sözüň açyk, diniň açyk, ýol açyk. Garaşdyllyk galkyndyryp halkyny erkinlik paýlady, nuruny saçyp. Şonu ata berdi bilin berk kuşap, ýanyna alyp atasyny hem enesin mukaddes iş üçin ýanyna goşup, ağa enelerini ýene-ýenesin. Gurban ýelli hajy oňa baş bolup, dähli baba tarap ýola düşüpdi. Durdaga bolsa şonny kuş bolup, ömrüniň soňuny uçup görüpdi. Men ata berdiğini gaty doğru gördüm. Atasyny maksadyna ýetirdi. Durdagany ondan razy gördüm. Çünkü oğlu bitmedini bitirdi. Sapar elliň adyny tutsam ýasgada
Diýdirýänlerden kellesi sagat, uduýunmoý agajet, laýyk nusgoda, geplärine sözlärine sesi parahat. Aýdypdy olmaňa duşup arada, dähli waba hakda eşden dadyny. Bereketli iki gerçek barada, şolon gurrun veren hakykatyny. Olar tağan şähed fuňoğully, laýykdylar ata ornun tutmaga. Arman ömrü hak emrine bagly, gidipdiler bakyýety yatmaga. Annagylja aýsam dağın şiiridi, çalıp tutar çalawuntly ezberdi. Ahmet bir eserden dağın bürgüdi, dağlar düdülleri gorap gederdi. Ve iki doğunun kesfikärleri tebigatın gödellüğünü goramak, ona ziyan berýän mezhepsizleri yakalap olardan hasap soramak. Bir gün gidipdirler tavşyryk alyp iş sapary bilen gaýra gyrlara. Gyrın tebigatyn aýlanyp görüp ýörkäler üstünden baryp bir ýere aklyňa sığmajak ahwalatlar görüp olar hayran bolup durupdyr. Käl içinde aýal gyýdylan zülpleri oğlanlyň içine hubbot salypdyr. Gara saçlaň, goňur saçlaň, gyýır saçlaň. Meňzi bozulmany ýatyr her ýerde. Hatta çözülmänler örümi saçlaň, oğlanlar galypdyr bir agyr derde. Düşnükli. Bu mekan dähli mekany. 60 ýyl mundan öň bolan hakykat. Bu saçlar görenler zowku sapany, aman maşlaryna düşmänkä apat. Daň säherde höwes bilen daralyp, timarlanan hup tar hup telleri, ah ýatyrda gara umagarylyp, keminen wasbeden timar zülpleri. Nefesiň şamara meňdedişidek, munna göýä canly saçlar ýatyrlar. Mätäjiň şorunyna wasbedişidek, 4 barmakdan iýinli saçlar ýatyrlar. Bu saçlarda juwan gelinden gyýylan sülük barmaklarynyň ýydy görnýär. Bozulmany yatan goşa örümleň örümünde ay ýüzleri görnýär. O zülpler eýesiniň ihlasy bilen ýuwup darap apalanan zülplerdir. O zülpler magşuwynyň aýasy bilen uduýun giýje sypalanan zülplerdir. Yatyra ak saçlar, çalymtyk saçlar. Eneleň saçwagly arka atany. Beyik alnaňlar, gadyl gyýňaşlar, eneleriň ýaraşygy ekeni. Harap hala düşen denan zülplerini iki doğun garap durup bilmänler. Seresaplyk bilen bozman tellerini ýagnap jaýlapdyrlar, ýerde almanlar. Sapar gelli şonna soňlap sözlerini başyny ýaýkap hyrçyndy işleýär. Meniň gözlerimden gidilip gözlerini uludan dem alyp gözüni ýaşlaýar. Şu ömrümde men bir zady bilipdim, keramat bardygyny denan taçynda. Hatta muňa özüm şaýat bolupdym, Ukrainaň tokoýlugynyň içinde. Uruş ýyllarynda nähak urulan 12 ýaşylja gyýdyň saçyny. Goňur saçy ýeňsesinden örlen, janly ýaly görüp çekip içimi. Diýdim, beýle de bir mideme ahwal. Denanlaň saçynda saklanýan eken. Saçlarda keramat bolmagy ahmal. Şondan her kim saça goňýan eken. Dähli waba baryp görmek hyýaly. Aman gelle hiç ýynjalyk bermedi. Kän onuň çözülmedik sowaly, çözülmeýän galmagyny rawa görmedi. Amal etmek üçin köngül meýlini bilýärdi ol bir kişiniň bardygyny. Yumuş salyp oňa ýüz tutsaň göni bilýärdi oň ezberdigini zordugyny. Galyç gylyjypdyr o kişiň ady. O kişini görseň gözüň dokunur. Joşup gazal çekse gowşamyz bady. Näçe gazal liýseň ondan tapylar. Nä tanış uzak ýol, görmedik ýeri,
Emma oň ýanyna ýagşy ýollaş bar. Aman gelliň şondan suwly ýüregi. Çünki oňa atywarly hemdeş bar. Hasyl bolly aman gelliň niýeti anha ýatyr dähli wawaň meýdany. Balkan illeriniň gaýra sebiti munna döwran sürüp gelenler hani. Dur pragyň sözi madam ýanglanyp mazlumlara rehmi ýowa hemlesi duranýaly bu sehrada ýaň salyp ojak ýiter ýurt eňiller jümlesi. Gamak başyn Arap sehra şemali zarin sesi bilen bagryň dilip dur. Heniz çalınmadyk gamgyn myrsady ak başlaryny çala Arap çalyp dur. Göçülen ýurda şuwlan şemalyň zarin sesi bagryň dilmezmi beýler. Bu oşgymda bu sorawymyň jogabyn ýurdu tozduranlar bilmezmi beýler. 60 ýyllap çekip ediyet azany gana boýalan çay gerilip ýatyr. Bir sessiz sedasyz sehra mudeyi barsy gödeňine serilip ýatyr. Ýatyr gök monjuklar solup dur meňdi. Gyýlaryň boýnundan üzülip galan. Atyň agyzlary doka üdeňi post çekip suduru bozulup ýatyr. Peşen çaşyp ýatyr. Baksaň her ýere. Ýarsy açyk, ýarsy gömlük galypdyr. Güllösün iýerip beýgunälere. Özleri günäden sowluk galypdyr. Munna ýatan demirmidir agaçlar? Ýitip barýa ýyllara tap getirmän. Diňe jäjek döwünnäk nagaçlar ýalpyllaşyp ýatyr, görkün ýitirmän. Gyýz barmagyny goran ýiti iňeden munna ýatan ýüňsäň müýni barýaly. Gorawlap bilmän soň gyýzy gülleden, muňa ýüňsäň özü günäkär ýaly. Gädik gemrik bolup ýatan Gülýaka, gör haýsy denanyň döşünmedändir. Eýesiniň ahyn ol çeke-çeke, näçeler ýatsada gaş solmandyr. Munna dymyp ýatan nadyl madarlar, göwnüňe bolmasa gozgunan ýaly. Diýişip, unutmanlar bu mehribanlar, şehitler tirsegine dayanan ýaly. Hak Allah ýar bolsun size benneler, balalaňyz uçmaň uçory bolsun. Bedeniňizde ne hak sümlen gülleler, siz üçin jennetiň açary bolsun. Towsan oşy, towsan tomsy ötürüp, nesilleňiz gelli huzuruňyza, deýiz çöküp, başlaryny egip oturup, belent sarpa goýup ruhuňyza. Atyňyz müdüými galmak üçin onu mermer daşa ýazyp goýdular. Geljek nesilleň bilmek üçin taryhda aşağınçılık goýdular. Dymyp ýatyr dähli wawaň sehrasy, şehitliň hubbotun çekip içine. Semaya yetişip olan fedasy, koşulupdur şehitleriň göçüne. Dähli wawaň mekanyna ýatanlaň hasratyna älem ağlar, il ağlar. Hasratly ünlerde ýanyp ötenleň nama ýazyp, oduna baryp kulaglar. Ol küleserdardyr kelam getiren, bilsin nip geljek nesliň balasy. Muny ýazmaklyga meni iteren dähli wawaň, şehitleriniň narasy. Diýip bilmen, aýdýan görünlermi? Men häzirki zaman, ol öten zaman,
yazdım eşdenlemmi okanlarımı. Tarih bilen gidilen peçe oynaman. 1931-nji ýylyň sentýabr aýynda şehit bolanlaryň ýagty ýadygärligine biýüne allalar ençäniň janyn suw kimin akdyryp çaýlardan ganyn Taňrym ýalkap essin jennetden jaýyň şehitler mekany siz dehli baba. Durdolç behelkäniň agtyklaryndan ar namysy, ýyl ýurdy, maşgalasy, dini üçin söwüşen gaçga kowlukda, hemde ýat ýurtlary sürgün edilip cesetleri näbelli sebitlerde ýatan şehit doganlamyň ählisine şu dähli onumçulugyny baş egip tagdim edýäs. YouTube Mirasym kanaly. Bu ýadygärlik dählide 2022-nji ýylyň may aýynyň 14-nde goýuldy. Ine mehriban doganlar, siz Recep Durdy Hakjanowyň Balkan welaýatynda ýaşaýan Ussat Halipa suratkeş Amanilli Hadyrowlunyň eşden wakalaryny poema geçirip ýadan dähli hasratyna hasratnama atly poemasyny dinlediňiz. Sağ salamat bolun mehriban doganlar, ýurt asudalygyny abadan watanymyzda, abadan ýurdumyzda, ajaýyp watanymyzda siziň her biriňiziň maşgalagyňyza arsal döwlet ýar bolsun. Öten geçen şehitliň ruhlary, bizden umydy gärbenleriň ruhlary şat bolsun. Allah olan jaýyny cennetden eylesin.